Türkmenistanda yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümizin rahatlygy ady bilen geçirilýän bir aýlygyň çäginde ýaşaýjylar käbir täze päsgelçilikler bilen ýüzeýiz bolýan mahaly öňünden bar bolan bökdönçlikleri düzetmek uğruna tagalla edilmeýändigi aýdylýar. Bellep geçsek tutuş sentýabr aýyny öz içine alýan bu bir aýlygyň dowamında polisiýanyň ýol gödekçilik gullukları esasan awtologlaryň tehniki taýdan gurutluk derejesine hemde ýurtdaky magistrallarda, ýollarda, köçelerde we ýodalarda köçe ýol hereketiniň düzgünlüğini bozýan sürücülere gödekçiligi güýçlendirýärler. Emma Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysynyň sözlerine görä bu çäräniň dowamında paýtagtda we tutuş ýurtda ýol belgileriniň kadalaýyk goýulandygyny ýa-da goýulmandygyny öwrenmek we olary düzetmek boýunça haýsydyr bir işleriň edilýändigi göze ilmeýär. Bu mektepleriň deňinde ýa-da bolmasa çağalar bağlarynyň deňinde köçäni çağalaryň kesip geçýärligi barada belgi goýulmady köp berde aýdar şu bir 50-60 mektep bar bolsa şoň goýulanmasa 5-6-synda goýulan ýa-da bolmasa şolaryň deňinde awtologyň tizliginiň pereldilmeligini görkezýän näçe tizlikden sürmeligini görkezýän hökman köçe ýol hereketiniň özüniň belligi bolmaly şo belligem ýok diýip Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Mundan başga ol paýtagtyň etrapçylarynyň aralaryndaky gatnawly ýöne azsyz köçeleriň köpüsiniň awatlyk derejesine seredilmeýändigini, şeýle köçelere 9-njy, 10-njy, 11-nji mikroraýonlarda we 2-nji, 4-nji, 5-nji, 6-njy mikroraýonlarda duş ýelte bolýandygyny hem belledi. Şolanda köpüsinde trotuar bilen köçe birik gidipdirne, şoňa üns berýän adam ýok. Diýip synçy şoňa meňdeş köçeleriň ýurduň beýleki welaýatlarynaky şäherdir etraplarda sanardan köpdigine, käbir owalar bilen etrap merkezleriniň arasyndaky ýollaryň iň soňky gedek mundan 50-60 ýyl öň awatlanandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Ýaşaýjylaryň durmuşyny hassa kynlaşdyrmak üçin täze çäklendirmeleri girdmek babatynda işden hereket edýändigine hem üns çekilýär. Aýdylmagyna görä Aşgabatyň ençeme orta mektebinde şol sanda Parahat 2 etrapçasynaky 55-nji, Parahat 1 etrapçasynaky 47-nji, 51-nji mekteplerinde çağasyny okuwa gatnadýan enatalaryň awtologlaryny wagtlaýyn saklamak üçin niýetlenen ýörüte meýdançalar bar. Ýöne bir aýlygyň başlanmagy bilen şu günler bu meýdançalardaky awtologlar hem hiç ýyly düşündürüş berilmeden aly gupgun edilip desine çykarylýar. Indi şu taýlarda atelelere getirip çağararyny düşürmäge ýa-da okuwun tamamlananyna çağatynyň mektep owrusyndan çykyp gelip maşyna minmegini üçin bir gowgupdy 5 min 10 min daralarynda durýar, boş goýulan ýer, şo ýer netlenip goýulan ýer. Ýene şo ýerlerden awtologlar gelip aly gupgun edip çykaryp goýýarlar. Diýip synçy Bugaýew belledi. 4-nji sentýabrda Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda habarçylary 1-nji sentýabrdan başlap ýagny ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümizin rahatlygy atly çäräniň başlanmagy netijesinde köçelerdäki ýol inspektorlarynyň sanynyň ençemese köpelendigini we ýol paralarynyň mukdarynyň adatdakysyndan ençemese ýokarlanandygyny habar berdiler. Azatlyň habarçylary bir aýlygyň dowamında köçe ýol hereketine edilýän gödekçilikler güýçlendirilse-de ýol hadisalarynyň we biýdüzünçülikleriň sanynyň azalmaýandygyny aýdýarlar. Ýurduň resmi medeniýet basy bu çäräni giňden mahabatlandyrýan reportajlar görkezilýär ýa-da çap edilýär. Ýöne köçe ýol hereketine ýüze çykan howply hadisalar, ýol helakçylikleri barada maglumat berilmeýär. Ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümizin rahatlygy atly bir aýlyk Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň inisiativasy bilen 2014-nji ýyldan bäri her ýylyň sentýabr aýynda geçirilýär.